Düýneniň işençek adamdary. Fransuz jomogy. İlgeri ötken zamanda bir ayaldyň iki uğulu bolgan eken. Baldarynyň birösi soguşda ölüp, ekinçisi alysta jaşaçy. Gündördün birinde gempirdiň üýünün janynan ötüp baratgan bir asker suusap su suraýt. Gempir su berip jatyp, "Sen kimsin, gaýdan geldiň, gaýda baratasyň?" dep suraýt. "Men arky düýneden gele jatam ene." Gempir süýnüp, o düýne getken balasynan kabar alam dep, "Menim balam dagy o düýnede, tanysyňby?" "Ha, tanym, jakşy jüret. Birok giyimge muhtaç. Maga berseňer alyp bar bereýin" deyt. Gempir balasyna teşeli bardyk giyimderde jana akça salyp, askerge garmatat. Giçi uulu gelgende aga oku ýany aýtyp berse, abdan açulanyp, "Emne munça işençeksiň" dep taňgalat. Üýden çykyp baratyp, "Senden dagy ötken işençek bar bolsa, kaýra saga gelem, bolbosa gelbeýim" deyt enesine. Saraýdyn astynan ötüp baratyp, terezede oturgan ayaldy görüp galat. Anyň bakçasynda jürgen çoçkoga gempirdiň balasy iýilip salam beret. Ayalga gempirdiň balasy, "Erteň bola turgan agamdyň toýuna çoçkoňuzy çakyryp geldim" dep suraýt. "Makul, birok toýga başgaça giyinip barsyn" deyt. Giyintip at arabaga oturguzşat. Arabaga çoçkonu oturguzgandan giyin gempirdiň balasy enesinden dagy işençek adamdar bar ekeniň görüp üýüne gaýtgan eken.